Zinan nimek enengdir. Yarı giýje ýatandyr. Daň saat berse dogandyr. Aňzaklarda doňandyr. Hordar etmejek bolup giýje günnüz eňendir. Sebäbi ol enengdir. Zinan nimek uyandır. Yüzüň nuru tuwagy, utanjyňdyr, hayaňdyr. Ýagşy günni begenjiň, kıyın günüňde söýäňdir. Sana geljek belanyň öňündäki gaýaňdyr. Sebäbi ol uyandır. Zinan nimek ýaryňdyr. Ömürlük ýan ýollaşyň. Baýlygyňdyr, baryňdyr. Alawlayan ojagyň. Namasyňdyr, aryňdyr. Keşiňi deň çekişýän ýakyn howanlaryňdyr. Sebäbi ol ýaryňdyr. Zinan nimek gyýdyňdyr. Teşne kalbyň ganyryjak aýdymyňdyr, sadyňdyr. Ömre şatlyk getirjek gülgünçol ýadyňdyr. Ogul bilen deň durjak dowamyňdyr, ýydyňdyr. Sebäbi ol gyýdyňdyr. Zinan nimek dünýedir. Adamzada dowamdyr. Gelip gidýän demiňdir, sorup alýan howaňdyr. Zinan başy dik bolsa ýaşaýşa güwäňdir. Ondan gymmatlat bolmaz tumuruňdyr, dogaňdyr. Çünki zinan ýaryňdyr. Çünki zinan gyýdyňdyr. Çünki zinan uyandır. Çünki zinan enengdir.